Essalawmaleýkim mähriban dostlar biz ýene-de Karakum kafesinde siz bilen elbetde Döwran wideo hem-de men Täçgeldi Bally. Mähriban dostlar biz ýene-de siz üçin aýdym sazly şowhunly konsert bermegimizi Karom kafede dowam edýäs ýagny Mähriban doganlar Karakum kafede nesip bolsa biz siz bilen Döwran wideo ulgamynda nesip bolsa mähriban doganlar 28-nji ýanwar güni sagat hemişeki wagty 19 nol nolda nesip bolsa siz bilen ýene-de doganlar Begenç, Guwanç Guryýewler bilelikde özleriniň şowhunly aýdym-sazly dynç alyş konsertine tomaşa etmäge Döwran wideo studiýasy bilen bilelikde gujak açyp garşy alýar. Onda näme mähriban doganlar, şol aýdylan wagtda şo bir özünde gelmegiňizi gujak açýar. Şo bir wagtda onda näme mähriban doganlar, siziň ählijaňyzy Garagum kafesine garaşýar. Dur dur dur. Bizde myhmançylykda şu gün türkmen ilimize Daşoguz welaýatymyzda, galyberse ýurdumyzyň ähli künjeklerinde tanalýan Begenç Gudyýew ady bilen tanalýan bagşymyzyň biri. Döwran Media Garagum kafe türkmenler üçin. Dostlar, bu gezekki konsertimiz hemişekiler ýaly giriş bary-ýogy 500 manat. Begenç Gudyýew Döwran Media ulgamynda tans aýdymlar hemmämiz tans edýäris. Poýehali maestro!